kase, 174 kase. Bak, paylaşanımızda denge düştüm ka hep nämedin ki. Gölen buğday näçelek çıktı ka? Ya olar sana amdıran näme? Men gowsy täzeden sarap gören. Yalnız sanan olaymayın. Oho, geçi dost. Yekece dostum ma deyip mene buysanıp görünürün. Doğrusunu aytsam, göresin Ye, gelip dağın bani yerden çıktay. Bozalama, bogdoyum ağır uçuyurdum ben. Sen haqiqi dost deyip atap edýän, inanýanmy? Ay yok, ananamok. Ananasımam gelen ok. Anandırcığım olup köselmede gelen yolun bilen ädimleňi tizleştirip ýyzyňa gaýtmaň aladasyn edibersen, gowwaryp gadiýen mene. Dostcan, maňa harmanyňdan pay bermeseň, aşlykdan halis bollum. Tilki, menden sana maslahat. Özüň köseme. Beter ajykman kaň, şu ýerden garaň saýlay. İşlemeli wagty gürüm-jürüm bolup, sana harma soraýaňmy sen? Yok, buğday sorayan. Hawa, meňem seni göresim geldi. Ine de gördüm. Innem, ýeň sen göresim gelýär. Bar git. Ay bolýa-da, ilk sen kägelmän gölen käbaraýnamyr diýdimle. Bak hey, şey demeli gelinde. Göleceğim arttırlı. Bar, wagtym alma. Men buğdaýlary täzeden sanap çykaýyn. Ozalam gelip men bar intim berdiň sen. Bir yerde bir nime düşe koyken, gölen keype yerini. Akça palav, süyücü palav, palava gel. Göle var, vaydım ben için aydanlarım. Akça palav, Göle süyücü dost, palav. bu ne hemen sadı horromluğu. Göryen olup keypine yerini ödeyen. Ay näme, günüňe şükür edip ýaşasaň, keypiňem ýerine bolýa. Katı doğru belledin. Men hayran galyan. Neme hayran galyan? Balygy başga ýerlerde gözläp ýörenleri hayran galyan. Kanagada bereket diýipdirler. Katı doğru. Onsoňam sen mudamy dogryň aýdýan. Öňüm, soňum, innaýtjak zatlaňam dogry. Tilki dost, sen maňa belet bolsaň artykmaş gürrüň halama ýalmama bilýänsiň. Samahylap durma. Hani gönüňden gel. Näme gerek saňa? Men halis açıktım. Birazcık harman merseň, bir gün menem gaýtararna, he? Yer bolýa. Ýöne innikide işden gaçmagyn. Bolýamy? Bolýa. Inni siz gaýdaňyzdan soňam giýjäň ýer şo ýerde ýatmançyk işlerin. Muňa ha özüňem inanýan näsin? Bolýa gara şäher getirýän. Yer özüm sürerin, özüm soraryn. Onsoň Ay garad hemme zatlar özüm ederin. Sen kölewede diýinje alyp aýdyp piňlenip otursaň bolýa. yer bolýa. Al şuny. Noş bolsun. Munyňa azyrak öze. Bilýäňe, harmany deňje bölüşdik. Men geçi bilen garynja garanda köprek ýýänle. Olardanım haş edip gör. Ýok diýip durmazlarla. Men bir zat aýdyn. Ýöne bir zat aýt. Sesin gaty eken. Toy tomaşa etsem gelersiň ha? Akça palav, süyücü palav, palava gel. Ay, bu garynja girdeniziňe höttesinden gelerinle. Bir zat etmeli. Gerek bolsa, iki zat etmeli. Men bir alajyn tapmaly. Gerek bolsa, iki alajyn tapmaly. Men tilki adyny güne ýatyp alamaga. Eller öňe 1 2 3 4 1 2 3 4 öňe 1 2 3
dört, Garınca. Garınca. Men geldim. Köni dostun geldi. Wepaly dostun geldi. İlki dostun, tilki dostun. Men geldim. gel hany tilki. Garınca dost. Sen şeýle bir göresim geldi. Çynnanam. Ho, garaçynım. Tenne neçe bolan haýsym meni 2, 3, 4, 5, 6, 20, 30 günnäge mehman alaýsyň diýen. Onsaň bilejek bolsak, gaty gowy bolar, bilejek işler. Ay bilmedim de. Saňa ananyp bilemok da. Inni men düdüllüm. Bilýämiň näme diýipdirler? Dur men aýtaýyn. Mehman ataňdy ünlüpdirler. Yok, men onu aýtjak bolmadym. Süýtden agdy bişen, suw üfläp içer diýipdirler. Ya geçeni geçti bilipdirler. Esasat ertiriň aladat nedeli. Sen bilen dost bolup bolarmyka? Bolor dost. Onsoňam sen gapyňa gelen mehmany nädip iýsin gaýtaryp biljek. Hemem men öýüm ýok. Yer bolýa da. Inni gaýtalamak ýokdur ýöne bolýamy? Sen şeýle gowduňy bilýädim. Hiç gaýtalaman, söz berýär. Tilki dost, ertirim. Buğdaylar nerede? Yetişin, göle dost, geçi dost. Göle dost, aç kapıyı aç. Garınca, näme boldy beýle? Dün tilkini mehman kabul ettim. Pey, Gece uklap yatırkam, buğday mal kaçıptır. hay mekrize diýsänim. Oh, menin nämesem ki? Men onu kuşu bilen yiyecekdim. Göle dost, özün kömek etsene. Yeri köses. Bolcak gat bolansaň beýdip zeyreniniň haýry ýok. Behwit bolsun. Inni näme deli? Ýörge çiğnem alyp ýola çykaly. Tilkiň bolup bölüşini görüp geňem gallymla. Hawala, men nädip ağlanım diýsene. 1151 käse, 1152 käse, 1153 käse. Galan buğdaylar bütün kışma yetermika? Geçi, o sakallas geçi. Geçi dost. Ha ne bolly? Her gün sanayan artık nas buğday yoktur. Muňam bar gaýgysy buğday bollaw. Tilki garynjaň buğdaýyna urlap kaçıpdyr. Näme? Men tutuşkış diýjek, ağzygym uğurlapdyr. Hay sizemay. Tilke alınıp geçecek olsiz. Kendidim inanmaň hoşaňa, inanmaň. Beýdip durmaly geçi. Uzak gitmänkä ýeteli. Bärik gelip güýmenip ýörmenler ekeniňizde onna. Ýörseňem belki kömegiň deger. Dur onna. Men bir zatlam bekçe giläýin. Bol tiýdirak, yetişeli. Seredin. Berde buğday däneleri var. Men buğdaylan. Hay tilki diýsänim. Şunça mekir bolsaňam bir ýerde bolmasa-da, bir ýerde tutulýaňy. Ýörüň. Şunu ýyzalasak derrew taparys. Tapılsam näherine. Balya, şu gedegem tapıp bereyin. İlni tilkiden ağlansanız, zadyňyz oğurlatsanız, geçi diýip durman, men öýüň deňinden geçip gidiberin.
Geçi, yer, vaktimi da. Kömek edin. Kömek edin. Anadolu'm. Siz eşitdiniz mi? Çıkarın beni yerden. Men hiçime yamanlığım yok. Halas edin. Tilki'nin sesini çalındır. Şu taraftan geliyor. Yürün. Men bilen gaýtsaňyz şeýle bolaýat. Garaz geçiň öňe geçirseniz geçilmejek ýol ýok da. Dostlarım. Yakma düşersin, kalma düşersin diýlenle. Mekirliňi bilýärdim bolin. Ýöne beýle mekirsiň öýtmeýär. Ya ey garynja. Inni belip goý, şu wagt pikir edişiňdenem 10-15 etse artyk mekirdirmi? Halas edin dostlarım. Näme garap? Saňa garap dur. Göreňokmy? Kömek edin. Çıkarın beni verdin. Men hiçime yamanlığım yok. Halas edin. Heme daha doğrulacak. Hemen bizden kömeğe karış ya. Halas etmek bardy, pikir emedip oturmaň. Menem halat etmeň tarapdar däl. Be, bir daha da etmeli. Beydip koyup gidip olmaz. İşte adam etmeller. Garynjaň bogdaýyny alıp gelence yerimde çıralýyn. Inni men gaýdyp hiçime alacak däl. Hiçime zadyn alacak däl. Koy. Gül köýüp tut ya. Mekirlikdäki asla etmen. Ýöne şu gedek awçylar gelmäke halas edin. Yalvarýan. Yer bol ya da ikarada beydişip görmeli. Halas edeli. Ahiri yanlışına düşünöre. Ay bilmedim de. Mene aýtjak lazım aýtdym. Indem gaýtdym. Tilkili gürrüň bolsa, men ýokduryn. Näme sen şeýdin? Geçi sana da düşünýän. Yöne tilkinem bu dudağın içine koyup gidip bolmalı. Yer bolýada. Halas edeli. Geçiň geçirimlidigini bilýänsiňiz. Ýöne inni geçirmän. Üçüňizden bellek goýup, tokoýdy diňe size kömek etjek. Size söz berýän. Yeri. Bolýada. Awçydan halat edeli. Soň bize diýany ýetirmese bolýa. Yöne şu insan kıdır. Meni bagyşlaň. İlk bilen men saňa borçly garynja. Gölü, söz berýän. Inni bir jiňem ýalňyş iş etmen. Bolya. Geçi, saňa näil hormat goýan özüň bilýäň-a? Ay howa. Sen hormat goýuşyňa söz ýokla. Mekir bolsaň, ağlap ýörseň, yalan ýere ağlap ýörseň, ejizleri ağlap ýörseň, gözlerini bağlap ýörseň, bugünlükçe gutulursun. Ýöne erte tutulursun, onsaň özüň utanursun. Oyun vursaň gutulursun, towuk ýaly ütülürsin. Bolmazmydy özüňe kaýyn bolup ýatyberseň, ýagşylyk et, dogruçul bol. Hem bir zada düşünsen, yatsan özüň düşersin, gatsan özüň düşersin.